Täze Toyota Camry'nin 2019-njy ýyl modeli soňky ýylların innowasion täzeliklerini öz içine alyp agyryp keşfi. Öňkü diod optikalary, kuzowyň çylgylarynyň aýratenligi bilen enerjiniň öň öňünden Camry ulaglarynyň düýp götür tapawutlanýar. Indi bularyň ähli Camry'ni sport ulagyna meňzetdi. Bu ulagy öňünden terederinde TV'ler dünýäniň ýertijileri bilen çalymdaş. Ulagyň gapdaly aýnalary kuzowa berkidilip, indi ýygynyň ýerýän ulaglary görmeklik üçin has uly mümkinçilikler berdi. Camry'nin gapdalylaryny terederinde kuzowa giýilen dizayn, täzelikleri belleşme diýýär. Bu ulagy sport kupe ulaglaryny has ýakynlaýar. Täze Camry edil daşky görnüşi ýaly içki interiýeri bilenem salonyň dizayny bilenem doğrulugyny öňküsünden, ýagny öňkü nesildenkiden doğrulugyny tapawutlanýar. Bu Camry'nin häzir gorkun kesitleýän esas zatlaryň biri Toyota'nın täze global arhitekturasynyň mahsus häsiýetde umumy bu ulagyň merkezi agramlygynyň öňküden birazjyk aşak düşürilmegi. Toyota'nın Kaliforniya studiyosynyň dizayneri Yen Kartabiana Toyota'nın 8-nji neslini tanalmaz derejeye getirdi. Ýagny bu bizim häzirki barýan Toyota Camry'miz eýan täze 8-nji nesliniň içine girýär we içiniň dizayny boýunça, interiýeri boýunça öňkülerden düýp götür üýtgeşik. Buň artykmasy kem ýetmezçiliklerinden. Şoň üçin içiniň dizayny boýunça da, interiýeri boýunça da, ýokarsynyň panoramny aýnasy boýunça, umuman ähli ýeňillikler boýunça Toyota Camry'niň 8-nji nesli doğrudan yerine düşüpdir diýip bellek geçdiler. Ýagny daşky görnüşi bu Toyota Camry'nin sport karlaryna meňzeş ýöne bu eýan biznesidan bolup gidýär. Muňa garamazdan Ford karyna meňzeş diýäniň esas sebäbi ýa-ni merkezi agramynyň birazjyk ýere düşürilmegi bilen tapawutlanýar. Hemem daşyndan teredende edil sport karlary ýalyk munyň dinamikasy öňküden hasam kämilleşdirilen ýagdaýda. Öňkü modellere garanyňda Toyota'nın täze nesliniň ulaglary görüm boýunça ulandy. 35 mm giňedi. Kirleriniň arasy bolsa 50 mm ulandy. Munyň özi ulagyň ýollarda öwrümler anamly geçmegine itergi boldy. Ulagyň içiniň 15 mm giňemegi oturan adamlara rahatlygyň hasam artanlygyny belläp biler. Umuman bu täze Camry düýbünden täze sumgat eseri. Ine bu ulagyň interiýeriniň dizaýny düýpli üýtgeşmeler bar. Ilki bilen belläp geçmeli zat, hemem geň galdyrjy zat. Ola merkezi konsoluň dol derejede sürüjä sazlanyşynda, ýagny tirseg goýuňda sürüjü üçin ören rahat tizlik geçirjem. Edil tirseg bilen deň derejede şeýle-de dolanyrjy. Bu dolanyrjy sürüjüň göni özüne görä sazlanýar, ýagny ulag otlanan ýagdaýynda göni dolanyrjym, şo sürüjüň eliniň uzuýunlygyna görä, şoň oturuşyna görä sazlanýar. Indi yine de bir belli geçmeli zatlaryň biri olam dolanyrjyň sağ gapdalyna cruise control ýerleşdirilir. Ine şu düğmeye basýan, şonda cruise control özü işläp başlaýar. Indi elektron ulgamyna belli geçmeli ören gyzykly zatlar bar. Olam ilkinji nowatda gelin aýnadan başlaýar. Gyş bolsun, tomuz bolsun awtomatlaşdyrylan aýna gyzdyrjy sistema bar. Olam ine öňkü aýnany gyzdyrmak üçin şu düğmeye basmaly. Elbetde gapdal kemip arka aýnalar gyzdyrýan ýörüýte düğmede var, olam ine şu sağ tarafta yerleştirilen. Umuman hemme zat sürücüden daşta däl, sürücünün eli yetip duran ýerine, hemme zat rahatlygyň, hemem ýolly hiç geli hop döretmezligi üçin ähli şertler döredilen. Göräýmäge, kursynyň gapdan saklaýjylary bilen bagly soralar ýüze çykjak ýaly. Ýöne kursyny sazlaýjy enjamlar arkaly dürli gowrudaky adamlar üçin şahsy ýagdaýda sazlap bolýar. Gapylarda ýerleşdirilen dügmeler arkaly amatlyk şertleri döredip bolýar. Camry'de ýerleşdirilen maglumatlar, enjamlar sanly hem de analog ýagdaýda ýerine ýetirilýär. Daşda görüni görkezýän kamera sürüjü üçin ulagy hereketlendirmäge ýeňillik berýär. Cruise control enjamynyň öňkülere görä hal kämilleşenini belläp biler. Ýagny bu enjam ulagy bellänen ýoldan çykarman hereketlendirýär. Indi bellemeli ýene esas zatlarymyzyň biri olamyny hemmemiziň görýän monitorumuz, ekranymız, ýörüýte maglumat beriji 8 düýmli multimedia ekran Toyota Touch 2. Bul ekranyň kömegi bilen tutuş ulagyň içindäki elektron sistemany
ulanıp peýdalanıp bolýar, işledip bolýar, öçürüp bolýar. Şeýlelikde hemme zat mehanizmlaşdyrylan, awtomatlaşdyrylan. Indi ýene bellemeli zatlamadyň biri olum klimat kontrol. Ýagny hawa üýtgäp durýar, meselem yssyk wagty birazjyk için salkynlaşdyrmaly, sowuk wagty birazjyk gilatmaly. Gyzdyrmazlyk üçin hem gaty soğutmazlyk üçin 3 derejelik klimat kontrolem ýerleşdirilen. Ýene de aýdymsaz dinleýijilerimiz we ýörüte sürüjüler aýdymsaz gowurýan bolsa, radio dinlemän gowurýan bolsa, bu ulagda ýerleşdirilen audio sistemi bar. Olum meşhur audio sistemi JBL kompaniýasynyň audio sistemasi öz subwooferi bilen. Ýagny ýolda bar ýakan heme daş töwürüň hiç kil ses eşdilen o. Oň üçin bellek geçipdik bu ulagyň içine ýörüte material bilen yerleştirilen daş töwerokdan hiç bir ses girmezlik üçin hem JBL audio sistemasi istenlik görünüşdäki sazlary, aýdymlary gulaga ýakymly sesle dinlemeklik üçin döredilen hem bu ýeri gurnalan. Indi bu board kompýuter hakynda aýtsak, board kompýuterinde de ýörüte ýolda bar ýakan tizli görkezjiler bar. Şonu board kompýuterde de görkezlerýärlik edip bolýar. Ýöne bir bellemeli rady şu ýerdäki çykkan sanlar, ýagny tizliň görkezýän sanlar birazajyk kiçirek görünýär. Şonum käbir tanqidçiler bellek geçýärler, şol sanlaryň birazjyk ulrak bolan bolsa, hasam gowy bolardy diýip. Bul elbetde sürjükän boluşýarlyk pikirim kän, tanqidleýänler hem kän, öwýänler hem kän. Şoň üçin biziň pikirimiz şoň hiç kil tapawut ýok. Esasy öňüňde tizliň görseň, şol ýeterlik mikak diýär. Bu ulagyň ýene bir aýratynlygy salonyň ýygyk böleginde oturunlaryň özlerini hasam rahat duýmaklar üçin dörli şertler bar. Audio sistemanyň sesini gataldyp pes etmek, klimat kontroly, özüne görä sazlamagy, kürsüde rahat oturmak üçin ýörüte düýmeler ýerleşdirilen. Şeýle derejedäki ulaglarda ilkinji gezek ulanýar. Salonda döredilen şeýle amatlyklaryň ählisi ulagyň goşgoýlan böleginiň az kem kiçelmegine getirýär. Muny bolsa kiçirek kemçilik diýip belläp biler. Soňky ýyllar salonyň iç şatdan hem könölçen dizayn üçin kän tanqidçiler hem dizaynerler elbetde bu Toyota kompaniýasynyň garşydaş kompaniýalary tanqid etdiler içiniň dizaýny boýunça hemme zat meňdeş öňküleri bilen gaýtalanýar hem iç şatdan diýip. Şuňa seredip elbetde Toyota kompaniýasynyň dizaynerlary doğruluğunu, içinin dizaynını ütgötmeli diyen netijeye gelýärler we interýeriniň simetriýasyny, doğruluğunu ütgötýärler. Bu wagt içinde hiç kili simetri yok. Tersine asimetriýa döredilen iň esasy ýene de bellek geçmeli zatlaryň biri bu ulagyň sessizligi. Ýagny pollo gatdarlarda ýokarda doğruluğunu daşyndan hiç bir ses içine girmezýärlik edilen, şolar ýaly ýörüte material bilen örtülen bu ulagyň içi şeýlelikde daşyndan gelýän istenlik sesi yankı material doğruluğunu yapýar we ses gelmezýärlik edýär. Camry'nin häzirki hereketlendirjisi öňkü nesillerden galan, ýagny 150 atyň güýji bolan 6AR FSE 2 litrlik. Goloýda ony täze hem has güýçli, 181 at güýji bolan 2,5 litrlik hereketlendirji bilen çalışmak gözüne tutulýar. Bu ulagyň iň ýokary tiyinligi sagatda 240 kilometrdir. Camry täze V6 görünüşdäki hereketlendirji we 8 basançakly awtomatik tiyinlik geçirjisi arkaly sagatda 100 km tiyinligini 7,17 sekundda ýetýär. Ýöne bu mümkinçilikler diňe 2,5 metrlik ulaglarda bolýar. Türkmenistandan bu ulag uly meşhurlyga eýe boldy. Toyota'nın käbir görünüşlerini hyrydarlaryň sany gün-günden artýanlygyny belläp bolar. Şeýle de Toyota Camry'nin ýankı bellek geçen ýeňilliklerimizden daşar bellemeli zatlar we olar biziň ählimizde tanış, biziň her birimiziň öýümizde we ýagny iki diýişli tok geçirji ýok bu ulagda. Olar mesalan şu kompýuter ulanýan ýa-da notebook ulanýan sürüjülere gerek bolup biler. Ýöne de bir sowal da çykýar, ýolda bar ýakan kompýuteriňe güýç kuwat bermek näme gerek diýen. Şoň üçin olam kemçilikli hasap edemdik. Onum yeni bir bellek geçmeli zatlarımızın biri, olam bu ulagda
Wi-Fi sistemi yok. Elbette bu sistemin yokluğu smartphone ulanyan iyileşmemiz üçün ya da smartphone ulanyan sürücüler üçün gıynandırıcı olup biler. Yönü olamayan kıyalık seyredip görsün, yolla var yakan hiç bir daha da güymönmezlik üçün edilen olmağım ahmal. Yönü Wi-Fi sistemi bu ulogda değerli, bu uloğun Amerikan görünüşünü yerleştirilen. Şoň üçin eger bu uloğun Avropa değerli Amerikan görünüşünü kim alsa, şol ulogda Wi-Fi sistemi de bar. Gelin bolsa Toyota Camry'nin bu täze model hakynda umum pikirlerimiz jemläli. İlki bilen bellemeli zat, olam bu uloğun merkezi agramlygynyň öňküden birazjyk yere düşürilmegi. Ondan soň kuzowun berklik hem gatlygy. Hem de dolanýarjynyň iki taraplaryň ara gatnaşygy. Bularyň eklisi Camry'ni inni öňküden dolanýarmaklyk üçin hem erkletmeklik üçin yeňillik döredi. Inni salon hakynda aýtsak, salonyň interieri öňküden hasam täsirli hem owadan üýtgedilen. O hakda biz ýaňa belläp geçipdik. Ýöne istenik tanqidçi üçinem bu salonyň dizaynynda kemçilik bar diýsek, biz ýalňyşlygymyz bolar. Howa kemçilik biznes sedanlar üçin biraz gatlygyna bolup biler. Ýöne o kemçiligem bu uloğun sessizligi bilen üstünde olup bolýar. Inni iň gyzykly hem iň täsin zatlaryň biri olam dünýä bazaryna şu Toyota Camry'nin täze modeliniň öňkü modellerden hem arzan gelmekligi. Şoň üçin telejurnalymyzyň bu sahypasynyň ahyryna biz öz dörejlik toparmyz bilen bu täze Toyota Camry 10-dan 9 bal berýär.